Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdygy baky tarap ýurtmyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegde başlaýar. 15-16 awgustda Awada milli tähaççylyk bolugyna geçirilen deňde çykargaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulag ministrlarynyň derejesindäki maslahat halkara ähmiýetli waka ýurly. Şugun Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine geçirilen briefing Birleşen Milletler Guramasynyň howannarlygyna Türkmenistanyň hökümeti tarapyndan guralan forumyň netijelerini başlany. Duşuga Türkmenistana işleýän diplomatik wekilhanalaryň we halkary guramalaryň hemde ýurdumyzyň şeýlede daşary ýurtlaryň köpçülikleýin habar berişdirýärleriniň wekilleri çagyryldy. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligine geçirilen briefingiň başyna halkary maslahatyň işine ýaşaňytaşany ähli döwletlere we halkary guramalary hoşallyk bildirildi. Oň münberiniň beýan edilen oňyň teklipleri, pikirleri we maslahatlary durnukly ulag ulgamyny hemde ygtybarly sewtary ulag düzmeni ösürmek boýunça tagalary birleşdirmekde ähli mümkün tertibini durmuşa geçirmek boýunça geljekki bilelikdäki iş üçin esas edýärdir. Forum guramakda Birleşen Milletler Guramasynyň az ösen döwletleri deňde çykargaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlar hemde ösüp barýan keçe ady döwletler boýunça ýokary wekiliniň edarasy esasy hyzmatdaş bolup çykyş etdi. Maslahatyň umumy mejlisleriniň çäklerini howa, awtomobil, demir ýol we deňiz ulaglarynyň häzirki ýagdaýy, dünýä ykdysadyýetyniň ulag logistika ulgamyny ösürmegiň geljegi, puwduklyň düzüme maýy goýumlaryny çekmek, innovasiýalary ornaşdyrmak, daşy goýmak hemde ulag ulgamyny howpsuzlyk ýaly möhüm ular boýunça hyzmatdaşlygyň wajyp meselelerini garaly. Mundan başga forum iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde gepleşikler geçirmek üçin açyk meýdança ýurly. İki taraplaryň duşuklaryň oňlar çöze guruldy. Munyň özi diňe bir ulag kommunikasiýa ulgamyny hyzmatdaşlygy puwtarlanmak üçin näl, eýsem döwletary syýasy gepleşikleri ilerletmek, ykdysady we insan-perwer ular boýunça özara gatnaşyklary puwtarlanmak üçin oňat mümkinçilik boldy. Maslahatyň şäherlerine hyzmatdaşlygyň hukuk bünýadyny puwtarlanmagy gönükdirlen möhüm resmi namalaryň birnäçesine gol çekildi. Mundan başga foruma gelen daşary ýurtly mehmandary halkara howa menziline hemde Türkmenbaşy halkara deňiz portuny baryp görmek mümkinçiligi döredildi. Briefingin başyna maslahata gatnaşyjylary sanly ulag arkaly ýüzlenen hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedowyň öňe süren başlanýyşlaryna aýratyn ünserli. Döwlet başçylygynyň belleşýäri ulag meseleleri bütün dünýä guramasynyň aýratyn iş ugur hökmüni Birleşen Milletler Guramasynyň gün tertibinde hemişelik we berk orny eýlemeleri. Türkmenistanyň burda işiň syýasaty ulag meseleleri boýunça gepleşikleri ulgamlaryň we ýygylarly häsiýetde alyp barmagy gönükdirlendir. Biziň ýurdumyzda 2016-njy ýylyň noýabr aýyna Aşgabatda durnukly ulag ulgam boýunça birinji ähli mumy maslahaty geçirmek başlanýagy bilen çykyş edipdi. Türkmenistanyň başlanýagy bilen 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy ulag ulgamynda köp taraplaryň hyzmatdaşlygy ösürmek üçin uly ähmiýeti eýe bolan kararnamalary kabul etdi. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow çykyşynda ýurdumyzyň ähli mumy ulag dialogyna özüniň başlanýyşlary arkaly gatnaşmagyny peseltmejekdigini atyp, Türkmenistanyň ony güýçlendirmäge we giňeltmäge, täze anyk tasamlary we meýilnamalary bilen baýlaşdyrmaga taýýardygyny tasdiklady. Şunuň bilen baglykda möhüm teklipler beýan edildi. Şolaryň biri Birleşen Milletler Guramasynda ulag ulgamyny deňde çykargaty bolmadyk ýurtlaryň behwetlerini goramaga gönükdirlen we milletler birleşiginiň degişli düzümleri bilen ýygydarly iş alyp barjak ýürüýte iş toparyny döretmekden ibaratdyr. İkinji başlangyç Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň deňde çykargaty bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ähli mumy ulag hyzmatdaşlygynyň ösüşini we ony puwtarlanmakda orny ýokarlandyrmak hakynaky kararnamasynyň tasamasyny taýýarlamagy degişdir. Türkmenistan hormatly prezident bilen beýan eden başlangyçlaryny durmuşa geçirmäge ýerşýär. Ýurdumyzda bu işe gyzyklyma bildirýän hyzmatdaşlygyň ählisiň işiň gatnaşmagyna bir baglap, esenlik netijeli başlangyçlary we maslahatlar üçin açykdyr.
Abada Milli Tähşirlik dolugyna geçirilen ministrler derejesindäki forumyň netijeleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň diňde çykarygasy bolmadyk ýurtlar boýunça 2024-nji ýylda geçiriljek 3-nji maslahatynyň başyny Aşgabat prosesini ösdürmek üçin esas goýanlygynyň wajypdygy aýratynlyk taldy. Şunuň bilen baglykda Türkmenistanyň uly boýunça ähli me gün tertibiniň meseleleri babatda köp taraplaryň gatnaşyklary mundan beläge işiň ileretmäge taýýardygy tasdiklandy. Briefingde yurdumuzda işleyen diplomatik wekilhanalaryň ýol başlary we wekiller çykyş edip, hormatly prezident boldy, Türkmenistanyň hökümetini ministrler derejesindäki halkara maslahatynyň üstünlikli geçirilmegi bilen tüý sürekden gutladylar. Abada milli tähşirlik dolugyna geçirilen forumyň ähmiýeti ören uldur. Çünki milli sewet we ähli meçhurdäki ukunly durmuş ykdysat taýdan ösüş uly hemde logistika düzüminiň kämilleşdirilmegini we diversifikasiýa ýol bilen üstürilmegi talap edýär. Bu abatda maslahat diňde çykarygasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň uly ulgamyny özleri gatnaşyklaryny puturlandyrmagyň hemde giňeltmegiň, degişli çäreleň ählisiniň sağlaşdyrylmagynyň, täze üstaşyr geçergelerini dürdülmegiň, maýy goýum işiniň işleňleşdirilmegiň, halkara ýük taşamak ulgamyny sağly tehnologiýadan netijeli ornaşdyrylmagyň we uly abatda beýleki urlaryň wajyp meselleri gyzyklanma bilerilip aralyp maslahatlaşmak hemde ular boýunça pikir alşmak üçin ajaýyp mümkinçilikler döretdi. Şunun bilen baglykda hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedowyň öňüň başlanýyşlary gollandy. Şol başlanýyşlar bolsa ýurdumyzyň uly we kommunikasiýalar ulgamyny ähli hyzmatdaşlygy, bu strategik ulgamda özara bähbetli hyzmatdaşlygy höwüslendirmäge, ähli durnukly ösüş maksady bilen oňy ägurt uly kuwatynyň netijeli peýdalanmagy täze anyk goşundy bolup durýar. Добрый день, меня зовут Дмитрий Шлапаченко. Мен Дмитрий Шлапаченко, Birleşen Milletler Guramatynyň Türkmenistanyň meşelik utgaşdyrjydy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine geçirilen duşugy Türkmenistanyň daşary ýurtlaryň diplomatik wekiliýetleri gatnaşdylar. Duşuk Abadada 15-nji 16-njy awgustda geçirilen halkara maslahatynyň netijelerini bagşlandy. Abadada geçirilen halkara maslahat uly geçelgelerine deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň tagalalaryny birleşdirmäge bagşlandy. Ol Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň guramagyna uly üstünlüge eýe boldy hemde ýokary derejede geçirildi. Briefingga gatnaşçylary maslahatyň netijelerini ýokary baha berdiler. Ähli gatnaşçylar häzirki döwürde haryt dolanşygyna gabat gelýän kynçylyklary aradan aýyrmak, ýük daşamalarynyň narhlaryny peýdeltmek üçin tagalaalary birleşdirmek zerurdygyny, deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak zerurdygyny, şeýle hem Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramatynyň arasynda hyzmatdaşlygyň strategik ähmiýeti eýedigini bellediler. Abadada gozgolan meseleleň Birleşen Milletler Guramatynyň mejlislerine de giňden serediljakdygyny aýtmak gerek. Abadada maslahatyň netijeleri boýunça kabul edilen resminama Birleşen Milletler Guramatynyň geljeki maslahatlaryna ähli döwletleriň arasynda ýaýradylar. Şoň şeýle biz geljekde de iş ýönünden netijeleri garaşýar. Birleşen Milletler Guramaty Türkmenistan bilen ýakynyn hyzmatdaşlygyny dowam etdirer. Biz Türkmenistanyň hormatly prezidentine we hökümetine maslahatyň ýokary derejede guralanyny üçin, şeýle hem şu gün guralan briefing üçin hoşallyk bildirýär. Men Akbarjan Artikovich Koçkarov, Özbegistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan daşary we doluq tiýarly ilçisi. Biz Türkmenistanyň daşary işler ministrligine geçirilen briefingge gatnaşdyk. Ol diňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň ulug ministrläriniň derejetine geçirilen halkara maslahatyna bagşlandy. Bu çäre 15-nji 16-njy awgustda Abada milli tähşirlik dolugyna geçirildi. Muňa Türkmenistanyň hökümetiniň ulug ara gatnaşygyna we ulug geçelgelerini berýän ähmiýetine ýene-de bir gezek şaýatlyk etdi. Bu maslahatyň Aşgabat şäherine 2016-njy ýylda durnukly ulug boýunça geçirilen birinji maslahatda gahrman arkadagyň öňe süren başlangyçlarynyň dowamydygyny belläp geçmek gerek. Deňde çykalgasy bolmadyk ýurtlaryň ulug ministrläriniň derejetine halkara maslahaty ýokary guramaçylyk derejetine geçirildi. Bu arada maslahata gatnaşan 30-dan gowrak ýurtlaryň ulug ministrler hem öz çykyşlaryna belläp geçdiler. Olar Türkmenistana döredilen ulug ara gatnaşy we ulug geçelgeleri boýunça mümkinçilikleri ýokary baha berdiler. Hususan biz Türkmenbaşy halkara deňiz portuna baryp, oň halkara ülgülerine dolaýyk gelýändigine, Merkezi Aziýa üçin möhüm geçelgedigine göz ýetirdik. Abadada geçirilen maslahatyň şäherlerine 30-dan gowrak ýurtlaryň ulug ministrleri Merkezi Aziýanyň dünýäniň ýurtlary bilen ulug boýunça hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça meselelerini seredildi.
Şol sana yurtlarımyň çäginden geçen üssaşary ýükleň resmileşdirmegini sağlaşdyrmak, dürli resminamalar umumlaşdyrmak, resminama dolanşygyny sağlaşdyrmak, narxlary peseltmek barada şeýle-de yurtlarymyň ulag mümkinçiliklerini artdyrmaga ýardam etjek beýleki meseleleri seredildi. 2016-njy ýylda geçirilen Durnuklu ulag boýunça Aşgabat maslahaty we häzirki deňde çykylgasy bolmadyk ýurtlaryň ulag ministrleriniň derejetine geçirilen maslahat Türkmenistanyň we Özbegistanyň beýik ýüpek ýolunyň mühim halkalary hökmünde taryhy orny dikeltmek boýunça Türkmenistanyň uly ähmiýet berýändigini bellemek gerek. Beýik ýüpek ýoly ýurtlarymyň prezidentleriniň tagallalary bilen günnogur günmatar uğruna ýene-de mühim ulag halkatyna we geçilgetine öwrülýär. Özbegistanyň Türkmenistanyň ulag aragatnaşygyny we ulag geçilgelerini ösdürmek boýunça başlangyçlaryny gollaýandygyny bellemek gerek. Şoň üçin Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman ulag geçilgetini döretmek boýunça Aşgabat alalaşygyny esaslandyrjylan biri hökmüne çykyş etdi. Bu gura dürli ýurtlar tarapyndan gyzyklanmalar barhartýar. Hususan häzirki wagtda bu alalaşyga Gazagystan Respublikasy, Hindistan, Katar birleşdiler. Bu ýurtlaryň alalaşyga goşulmagy barada özara düşünşmek barada ehtnama Aşgabat maslahatynyň çäklerini gol çekildi. Şeýle hem awadaky halkara maslahatynyň çäklerini Aşgabat alalaşygy boýunça ulag geçilgetini ösdürmek barada ehtnamanyň ikinji tesirnamasy boýunça özara düşünşmek barada ehtnama gol çekildi. Şoň bilen baglykda men ýene-de bir ýola Türkmenistanyň hormatly prezidentini, Türkmenistanyň hökümetini awada ulag maslahatynyň üstünlükli geçirilmegi bilen gutlaýan. Şeýle hem Türkmenistana ulag diplomatiýatyny öňe sürmekde täze üstünlükleri arzu etýän. Sag bolun. Hormatly prezident Hudan Taala bilen sağlyk uğraşylmynyň ähli urlaryna aýratynama şypahanlarda uly özgörtmeleri amal aşyrlýar. Şoň üçin ýurdumyzda şypahanalaryň bir näçesiniň durky täzelerine täze şypahanlar gurulýar. Şeýle hem ilata hyzmat etmek üçin dünýä ölümlerini dogry laýyk gelýän häzirki zamany enjamlar bilen üpçünedilýär. Şolaň biri Ahali vilayatynyň Akbuğday etrawynyň Bagawat çölgesinde bina edilip ulanmagy berilen Bagawat şypahanasy. Hormatly prezidentimizin taýsir tagalasy bilen saglyk goraş ulgamynyň ähli ugurlaryna aýratylan şypahanalarda uly özgörtmeler amala asyrlýar. Şonuň üçin hem ýurdumyzda şypahanalaryň bir näçesiniň durky täzelerini, olarda täze goşmaça binalar gurulýar. Şeýle-de ilata hyzmat etmek üçin dünýäniň göllerine dogry laýyk gelýän härki zaman enjamlarly üpçünedildi. Şolaryň biri hem Ahali vilayatynyň Akbuğday etrawynyň Bagawat çölgesinde bina edilip ulanmagy berilen Bagawat şypahanasy. Dağ eteklerinin tämir arasy howasy hemde dağ ösümlikleri janyş barlar. Şonuň üçin bu şypahanada saglygy dikeltmek üçin sagalçyk hemde bezeriş usullary giňden ulanylýar. Olardan aeroterapiýa, gelioterapiýa, bezeriş mineral suwy, fizioterapiýanyň usullary we başga da şypahana bezergileriniň täze usullarynyň bir näçesi bar. Bagawat şypahanasy raýatlarymyzyň demaş ýollaryny, nerw kesellerini, ýürek hemde damar kesellerini şeýle-de endokrin sistemasyny bezermek üçin gönükdirlendir. Şypahana anyklaýyş hemde maslahat beriş, balneoterapiýa, palçyk bilen bezeriş bölümlerini barat. Şypahanany anyklaýyş hemde maslahat beriş bölümlerini şypahananyň bezergilerinden peýdalanýan raýatlara ýokary şertler bar. Raýatlar bu bölümde stomatolog, nevrolog, kardiolog, oftalmolog, EKG, uzi, rentgen hemde endoskopik barlygy ýaly lukmanlaryň maslahatlarynyň peýdalanyp bilýärler. Balneoterapiýa hemde palçyk bilen bezeriş bölümine suwasy massaj üçin niýetlenen minerally, şypaly suwly wannalar ýerleşdirilen. Şeýle-de hidrokolonoterapiýa, şarko duşy hemde aýlawly duşlar mundan başga ara walyny ýapmak palçyk bilen bezergi üçin otoglarym bar. Basseyn hemde spa bölümine hereket ediş ulgamlary bejermek üçin dörli şirketlerden soň saglygy dikeltmek üçin arasy suwly basseynler ýokary hileki ýa-da zaman lokmaçylyk enjamlary üpçünedilen. Spa bölümine krioterapiýa üçin otoglar ýerleşdirilen. Bu bölüm infragyzyl şöklüli, gory şöklüli hemde goşa şöklüli saunalar bilen üpçünedilen. Şeýle-de bir ýerde türk hammamy, galoterapiýa, aromaterapiýa, saunaterapiýa üçin otoglar, beden teri we suw hemde sagaldyş massajy ýaly otoglarym bar. Bir ýerde diňjalýan raýatlar üçin ýokary hili lukmançylyk bejergilerini almak üçin uly mümkinçilikler döredilen. Fizioterapiýa bölümine ýokary kwalifikasiýaly fizioterapewt lukmanlary, sırkawlar bilen sagalçyk hemde dikeljiş işlerini alyp barýarlar.
Spahhananyň binasynda bejerik otoglaryna başga raýatlaryň medeniýetli din jalmaklar üçin jemgyýetçilik boş wagtlar geçirilýän otoglarym gözüňe tutulan. Bu ýerde 200 adamlyk ýürüýte dietolog Lukmanyň düzen Aýratyn Berki naharly menýuli naharhana, kitapxana, masaj zalamy. Şeýle-de bu binada türkmen toprağının dermanyk otlarynyň täsirin sagaldyjy Aýratynyny duýmak isleýänler üçin fitobar ýerleşdirilendir. Bu ýere gelýän adamlara gahrman arkadamyň sowgat beren Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly ensiklopedik kitabyndan alınan dermanyk otlardan ýasalan şypaly çaýlar ködürlenýär. Öýel boşly arhitekturaly 3 katly ak mermer binanyň töweregine ýerleşýän ýaşyl meýdansada ýodajyklar hemde bastyrmalar gözüne tutulan. Gedelin jetmek üçin goşmaşa şertler bar. Mundan başga da bu toplumyň şäherine futbol, voleybol, basketbol, tenis ýaly sport oýunlary üçin sport meýdançalary, daşky basseyn hemde kafe bar. Spahhananyň esasy binasynyň ýanyna raýatlaryň rahat din jalmaklar üçin ählamatly şertleri bolan 2 sany 3 katly bina gurulan. Bu binalarda ählamatlyklary bolan bir adamlyk hemde 2 adamlyk otoglary bar. Bu ýere saglygyny dikeldip din jalmanyna gelýän iýleşdirmeden dünýä derejesinde guruluplanmagy berilen şeýle ajaýyp bina üçin arka dagly serdarmyda öýlerini kalplaryndan çykýan alkyşlaryny hemde hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Ben Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysyň. Nur Mehmet Rahimov. Bağavat Spahhanasyna diňjalýat tirigatyň bir gözel ýeri. Dağ yerini dağ, çeşme yerini çeşme, şu zatlar ýam howany bütün dağın howasy bilen çalşyrýar. Olam adamy esasy gerek zat. Gahrman arkadamydan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri kitaplaryna ýazdy. Şu ýerde dermanlyk çaýlar taýýarlanypdyr. Gülýäli otada käkil otum bar, buyon köküm bar, dağ otu bar, emmeti şunýaly taýýarlanan çaýlar. Olam esasy zatdyň biri saglyk üçin il saglygy ýurt baýlygy diýilýär. Bu zatdyr ýola goýmak üçin, öňe sürmek üçin ýurt aladasyny diýen hormatly prezidentimiň işlerim rowajatyn. Men Mar welaýatynyň Takarçay etrawynyň ýaşaýjysy Muhammedowa urnadyk Bağavat Spahhanasyna öz saglymyzdy keltmäne geldik. Bu ýerde bizi Lukmanlar gülerimiz bilen garşyladylar. Bu şypahana dünýä ödüňlerine gabat gelýän häzirki zaman enzamlar bilen enzamlaşdyrylypdyr. Şular ýaly şypahanalarda saglymyzdy ketmäne şert töredip beren gahrman arkadagymyda, arkadagy serdarmyda köp sag bolsun aýtýar. Gahrman arkadagymyň hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, işi rowat bolsun. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne edil diýarmyň ähli kunjaklaryny durmuş ykdysady taýdan ösürmek babatyna gurtly işleri durmuşa geçirilýär. Milli ykdysadyýetimiň düzümleri aýdygdarly özgördirilýär. Şunun bilen birlikde garaşydy watanymyň raýatlarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowranyrmak maksady bilen daşarky bazarlara niýetlenen ýokary hili önümleri önürýän kärhanlary döretmek hemişe üns merkezine saklanýar. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboguz şäherindäki Garaboguz Karbamid zawody munyň iş ýüzündäki aýdyň suwutnamasy. Türkmen Himiýa döwlet konserniň beýik häzirki zaman kärhanasynyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýerine ýokary zähmet üstünliklerini besýärler. Türkmen toprağının eğitilmede tebiği baylıklarını yanğış çiğmar serişlerini rejelip edalanmak, en täze texnologiýary önümçiligi ornaşdyrmak ýaly ulary senaga taýdany gaýtadan işlemek, hemde mineral önümçiliginiň işini üzünliksiz ýola goýup, owy hojalygy üçin zerur bolan dökünden görnüşlerini we möçürlerini artdyrmak hemişe hormatly prezident bilen üns merkezine durýan meselelerin biridir. Owy hojalygynyň mineral dökünleri bilen üçinçiliginiň ýokary hil derejesi, mallarçylyk hemde guşçuluk puduklarynyň otyn biniýadyny döretmegem wajib ähmiýetlidir. Karbamid owy hojalygyny şuňýaly ýokary isege eýe bolan mineral dökünden biridir. Berqarar diýarmyň owy hojalygyny möhüm orny eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasip orny aýdygdarly berkitmek arkaly şeýle önümleri önürýän ýeri döwletlerin hataryna ören uly anam bilen goşulýan öňürküdýär. Türkmen Himiýa döwlet konserniň buýurmasy esasyna Ýaponiýaly hemde Türkiýeli hyzmatdaşlar tarapyndan bina edilen Garaboguz Karbamid zawody ýurdumyzyň gaz himiýa senatynyň geljeki uly ösüşlerine aýgatly täsirini ýetirýär.
Häzirki wagtda sadaşykla işleýän Beýzawod ýurdumyzyň himiýa senatynyň ýerli şeýmal serişlerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli ykdysadyýetimiň beýleki puduklarynyň zerurlyklaryny dogry üçinetmek. Şeýle şol önümleriň daşary bazarlary iýerleýän möçürlerini ýygydyry artyrmak bagatdaky wüzipelerini üstünlikli çözülmegine täze mümkinçilikler döredýär. Qarabağda karbamid zavody berqarar döwletimiň raýatlarynyň müňe golaýyny iş orunlary bilen üpçüne denegeme buýsanşydyr. Kärhana boýunça halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň geçen 7 aýynda 638.633 tonna karbamid dökünni öňürüp, göze tutulan meýilnama 107,16 götürme ýerine ýetirildi. Kuwatly kärhananyň öňürýän önümlerini daşarky bazarlarda barha köp islebilirler. Şu ýylyň başyndan beri kärhananyň ýokary hili karbamid dökünniň 463.868 tonnasy Hadar deňiziniň üstü bilen daşary bazarlara uradyldy. Arkadagy serdarmydan gatnaşmagyna şu ýylyň 8-nji awgustynda Garabağda köl aýlygynyň üstünden geçýän täze awtomobil köprüsiniň gurulşygyna dabaraly ýagdaýda bazarga berilmegi Garabağda karbamid zawody üçin aýratyn uly ähmiýete eýdir. Kärhanada öňürleýän önümiň 3-den 1 böleginiň ýürütülüşdirilen awtolar arkaly Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz portuny we demir ýol menziline daşalyp, soňra içerki we daşarky sarpejlere uğradylýan aýratyny bellerlikdir. Diňe bir şu ýylyň geçen 7 aýynda kärhananyň taýýar önüminiň 205.000 tonnasy awtolar arkaly degişli ýerlerine ýetirildi. Dabaraly ýagdaýda düýüp tutulan täze awtomobil köprüsiniň ýakyn geljekde işe girdilmegi kärhananyň önümlerini sarp edijlere ýetirmekde de uly ähmiýete eýe bolar. Garabağda karbamid zawodynyň işi hünärmenleri şeýle kemil we ýokary kuwatly kärhanada halar zähmet çekmegi dördün mümkinçilikleri üçin arkadagy serdarmyda alkyş aýdyp, halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň her bir günü ýokary önümçilik görkezýärine beslemek üçin şu günleri has hem gaýratly zähmet çekýär. Halkyň arkadagy zamanaty ýylyny ýurdumyň edara kärhanlaryny täze zähmet galkynşy gurşawarly. Hormatly prezident bilen amala aşyrýan beýgi işlerine dahilli bolmak istegi. Häzir her bir adamyň baş maksadyna öwrüli. Şoň üçin hem halk hujulugynyň ähli puduklaryna uwandyrjy netijeler gadanmaga tarap anamly uğralynýar. Türkmenistanyň dokuma senaty ministriniň Daşow şäherindäki paýta ýygyrjy fabrikasynyň gadanýan üstünlikleri diýsen gowunurjydyr. Daşow şäherindäki paýta ýygyrjy fabrikasyna ýaşlaryň ýüzlerçesi ýokary ruhanyetlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işleňe geje unuýdaýyny alınıp barylmagy her iş günü ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Tarihi wakalara şanly senelere toy bayramlara besenýän halkyň arkadagy zamanaty ýylynda şowly iş görkezýärine eýe bolýan paýta ýygyrjy kärhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünlikleri beslemeklige boruny hujulary asla gowşamaýar. Fabrikda öňürlen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleglere münasip bolýar. Fabrikaň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önümçilikli egirji enjamlar bilen üpçünedilenler. Bugün şol üseni enjamlary ýerli hünärmenler tarapyndan başarjylyk bilen iş edilýär. Şu wagt kärhanada işleýän hünärmenleň ählisi özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öňürmeklige bagş edýärler. Netijede öňürleýän önümleri barha köpelýär, gadanylýan üstünlikleri kärhanada zähmet çekýän işgärleň ählisi özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öňürleýän ýokary hili önümleri görünüňde gowunç buýsanjyň artýar. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalamy beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gödäwçilikde saklanyp öňürjilikli iş edilýär. Kärhana hormatly prezident bilen dokuma senaty puduny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusgalyk işleriniň bir mysalydyr. Şoň ýaly kärhanalaryň ýurdumyzda gadanylýan ykdysady ösüşlere goşýan goşuntlary sallamlydyr. Munyň özi arkadagy serdarmydyň ýurdumyzda ýetişdirilýän hasly haritlik derejesine şenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynaky wüzipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň mysallary. Bu kärhanada öňürleýän ýüplük önümleriniň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýany bilinmegi degişdir. Şeýlelikde ular taýýar önüm görnüşine çenli güneşi diýärmizdaky önümçilik kärhanalaryna işenilýär. Bu bolsa döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir.
Bu ýerde hereket edýän barly hananyň hem ýürütülüşlerini kämil enjamlar bilen üpçünedilmegi, önürleýän önümlüň hil derejesiniň hemme taraplaýyny talabaly ketgitlenmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýet bilen ygtybarly ganyt hasaplanýan dokma pudugyny berýän hemi işelik ünsü we gollawy hemde ýokary hili önümendirmek üçin ähli mümkinçilikleri we ajaýyp şertleri dürdüp berýän hormatly prezident bilen özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Hemde halkyň arkadagy zamanysy ýylynyň täze sepketlerine tarap anamly barýarlar. Ösüşlüň täze berentliklerine göterilýän ajaýyp zamanamyzda hormatly prezident bilen parasatly başçylygyny ýurdumyzyň ykdysadyýetyniň depkinli ösürilmegine möhüm ähmiýeti eýe bolan keçe we orta telekeçiligiň ösürilmegine gönükdirilen çuňgur oýlanşykly döwlet siýasaty özüniň oňy netijesini berýär. Bugün halkymyzyň ösüni isegini kanagatlanýan durly senat harytlary diňe bara içerki bazary üpçünetmän eýseme daşary ýurtly sarp edijlere urdulýar. Ülkemizden şahar kunjuna bolşýary milli liderimiziň hususy ulgama berýän ýygydarly gollawy bu wagtda telekeçler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňillikler diýarymyzyň Lewap vilayatyna da özüniň aýdyň beýan tapýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň Lewap vilayatyna telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň sany ýygydarly artmak bilen döwrümizden öseni iseglerini kanagatlanýan harytlar taýýarlamagy mümkinçilikleri bolan täze önümçilikler peýda bolýar. Önümçilik başlanýyşlary barha ilerleýän hususy kärhanalaryň hataryna Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Lewap vilayatynyň Halyç trawynyň Halyç geňeşligine ýerleşýän PKD aý hususy kärhanasyny görkezmek bolar. 2021-nji ýylda işe girdilen beýdurwap önümçilikde üçök örtükleri önürilip, ýokary hili guruluşyk serişlerini bolan islegem günü-günden artýar. Hususy kärhanada ýaş iş hünärmenliň 60-dan gowragy agdy bir zähmet çekýär. Häzirki zaman önümçiligiň her günne önümüň 1000 oglaýyny taýýarlamagy mümkinçiligi bar. Bu ýerde taýýarlanýan guruluşyk önüminiň hil derejesine aýratyny ähmiýet berilýär. Önümçiligi zerur bolan çygmalyň agla we böleginiň öz ýurdumyzda taýýarlanmagy bolsa, önüme düşýän gymmatyň azaldylmagyna, taýýarlanýan harydyň halkymyz üçin ýeterli bolmagyna şertleri döredýär. Önümçiligiň texnologik ýygydaryna raýhykda ilkibilen möhüm çygmal bolan azbest ýürütü urdugy enjamda urdulýar. Hemde suwun gatnaşmagyna sement bilen garylýar. Taýýarlanan garyny ýürütü enjamdan kömek bilen ýokary basışda işlenip, belli bir ölçeglere kesilýär. Hemde kämil tolukun beriji enjamyň kömegi bilen taýýarlanýan üçök örtüklerini şekil berilýär. Kesgitli sanlarda jemlenen üçök örtükleri jemlenip, bu pejine urdulýar. Bu pejinne 5-6 saatdyň dowamında bişerilip saklanylan üçök örtükleri urudulandan soň haryt derejesine getirilýär. Önümüň hususy kärhananyň ýürütülüşlerini awtor bolan hasabyna müşterilere getirilmegi, ýylat üçin hem guruluşy gurnumy işlerini alyp barýan idara kärhanalary üçin hem has amatly bolup durýar. Halkyň arkadagy zamanysy ýylynyň her bir günni anamly zähmet üstünliklerini beseýän hususy kärhananyň agdy bir zähmet köpçüligi eşreti zamanamyzda işlemek, döretmek, halal baýamak üçin döredilýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezident bilen alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň muraýatlaryna we paýtagtyň Aşgabatda 19 awgustda saat 20-den 20 awgustda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyna az bulutly howa bolup, bu nordan tezligi sekundda 94 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemaly ösür. Howa ýejesine 22-27 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy, kenarýaky taraplaryna 30-35 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyna açyk howa bolup, Demirgazyň nordan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şemaly ösür. Howa ýejesine 18-23 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Mary vilayatyna az bulutly howa bolup, Demirgazyň nordan tezligi sekundda 10-15 metre ýetýän şemaly ösür. Howa ýejesine 17-22 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar.
Liverpool ayetine aşkı avrup demirada kunna ordan teyde sekundu 9-14 metr kaylarını 16 metre yetiyen şemali ufarım. Hava ijetine 17-20 gradus gündüzüne 29-34 gradus. Gün orta etraflarına 36 gradus eşene mayıl bolurum. Daşoğlar ayetine az bulutlu hava avrup demirada kunna ordan teyde sekundu 9-14 metr kaylarını 16 metre yetiyen şemali ufarım. Hava ijetine 16-21 gradus gündüzüne 27-32 gradus mayıl bolurum. Payitahtymyz Aşgabatda açyk hava awrup demirada kunna ordan teyde sekundu 10-12 metre yetiyen şemal ufarım. Hava gijetine 20-22 gradus gündüzüne 32-34 gradus mayıl bolurum. Yurdum boýunça awgust aýynyň 20-sine magnetik hadisasynyň dur noktasy ýagdaly bolmany aşylýar. İdil vatandaşlara Thomas Passyny howanyň derejesiniň ýokurlanýan nazar alyp pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýetiş şöhretsinden goranmagy, şeýlekeme ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertipligini berjay etmeginde maslahat berýär. Mehriban ilaçlara bulary berjay etseňiz, ýylyň islenip pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriman adamlar şoňdan watan habarlary başyňyzy jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär esenýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýndir. Hoş sag bolan, edilýär.